Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam yaşlılar. Ya, salam salam oğulnur oğumusun urgumusun yiğitler halmıradağı emmağde salam kemine salam iyileşleri bilenem salamlaşalı selamu aleyküm iyileşler buyur öyle. Aleykümselam. Taparağı kemine ol şarını size de selam. Vatandaşlar size de tadın selam. Ne Laplandiya'dan. Bu ne öyle şarını da mihmançılıkta. Hemmenize salam yaşlılar, iyileşler. Öyle çağırıyor da bugün mehmançılıkta biz. Salam en mağdam, hoş gördük bugün. Bugün Amerika'da biz. Bugün ne onu vatandaşlar biz şu taş tuğraktaki bolup geçen politikada bolup geçen rahatlar vardı bir gurrun edelim. Sebebine görüşümü diyali Rusya imperiyası menin yeni de kavuşkan içinde aydiyan Rusya imperiyası 6-7 ay veri. Inni şul ayın 23'üne 24'üne 7 ay bolýardy. Ýani Ukrainanyň üstüne çolany gününden bäri. Inni 6 ayın içinde 3 günne aljak adam 6 ayın içinde 7 ayın içinde de yenidem alyp bilenok gitdi geçirdi. Yani ýuwuşlyk bilen bolsa-da territoriýasyny, alan territoriýasyny ýygyna gaýdyp bermeli bolýar, zor bilen mejburi ýagdaýda. Inni gelin şu barada gurrun edelim. Rus imperiyası, Rus imperiyası bundan eylak şu Ukraina urşuna yeňiläýse bundan eylak geleceği Rus milletinin, Rus devletinin geleceği ve Putin'in oturur mu oturmaz mı diyen ýaly şo ýaly biziň halkymyzda ýa-ni biziň vatandaşlarymyzda sorak dörýän bolmagy mümkin. Eger Putin oturmasa, onuň oturmajagy görünüp dur. Meniň pikirimçe, men görüşüm boýunça 100% oturmaýar. Sebebi eýýäm dişini gyjap, ýa-ni gazaba minip oturanlar bar da. Näme üçin yeňilýäňiz, näme üçin ýyda çekilýäňiz, näme üçin bir topar tehnika ýitirdiňiz, bir topar adam ýitirdiňiz, bar ediňiz şumy diýip eýýäm ondan mundan hüjüm gelýär-de. Ýa-ni Putiniň üstüne. Indi biz şu barada gurrun edelim. Kim başlajak birinji? Kime söz versen öyle. Kime mihman o mihmana kim başlayacak diye oturmak olmaz. Bolýa onda ýanky yerden bir ýene de bir aýdyp geçmeli aýdaýyn. Ine şu wagt Çeçenistanyň ýanky Çeçen Respublikasynyň prezidenti bar, Kadyrov. Şol eýýäm birinji hüjüm edip Hemlatiyada, Hemlatiya diýip aýdyp biljek. Ayrılacak diye mi ortada? O men niye näme diýe sizi şonça diýe wagtlap ýyda çekilip sizi näme üçin bu nähil beýle bolýar diýe. Jogap bersin niye de Putin maňa diýe. Bolmasa da men niye Kremle var stolun üstüne diýe aýagymy goýup diýe talap etjek diýe. Sonra mı jogap bersin Putin niye. Bu näme üçin ýyda aýtdyňyz, näme üçin ýeňilýäňiz diýe. Bolmasa oň ýalyk boljak bolsa bizem aýry döwlet boljak, aýry tin çykjak territoriýasyndan Russiýanyň diýär-de. Şolar ýaly nimede görünüşde Hemlatya. Indi şu taýda menen birinji bilen Halmura daha söz bereýin. Şu barada näme siziň ýa-da birazjyk soňrak gürülecekmi söz? Taparağıdan başlar ya suludu. Şey diýelim onu, ýaşylyk günü. Bolýar tapara. Sağ olun, tiýlaryňyz üçin köp sağ olun. O tiýlap berýäniňden bilýän men. O sözü. Mene hakikaten Rus imperiyasının dargama nemesine şaýatlygy diýip taryhy bar neme. Onu öz eli bilen, öz aýagy bilen, öz akly bilen başlatdy. Görünüp dur ýa boljagy. Ukraina Ýewropaň iň bir ösen döwletlerine öwürler bir onun näşillen. O Orset diýen bir döwlet
ors adı bilen bolmadlığı gatı mümkün. O adını başka bir dat derler. O yönü imperiya dargıya ödem içinden nargar. Onu hiç kim varacak yani emetecek ol görmediler. Ya tevavi yani Putin'i bitmesi koyması o zatlar yani predapredilyon Floriyalık nemede urşu utturon padşap tahtta oturup bilenlerdir ödüm orsiyette tarihi oyuncu jurnalaktır. Urşu utturon tek yeke padşada yerine kalan ok ayırlayalar. Yonkü döwürlerim jurnalak. Bu da Putin önemli Putin bir yöne neme bir döwürün bir nemesi. O bir epetli rol oynanır nemedendir yönü. O geçici bir neme. Ödem içinden şeyle bir bakım çökür. Ödem hayran kalmalı olur. Şu nalak devlet 10 yıl bundan badı yok deyip ne şol yalak yağdaya gelersiniz. Bunun içinde 20 tane respublika var. Ne kabirinin demetini teritoriyasını aydaydı. Ne Respublika Sakha diye Yakutistan ne Türkmen çötü Türk demesi. 3 milyon 80 kvadrat kilometre. Kazakistan'ın Murlokan'da şu at Kazakistan'ın 2 milyon 800 milyon kvadrat kilometre nemesi vardı. Ehli baylığım çötaydı. Böyle Türkiye devlet Yakutistan. Onun Kavkaz'ın içinde yemine in orta yakını Çeçenistan Putin'in in yakın adam doğrunuzu tepelep o sizden hadap soracak diye de bu da atlan demeyen çözülmeyen başı o ödüm içinden nemeder yani kabir ilk bolmalı yani kelle kaldırmalı devletler ortadan merkezine de taş nemesi bilen herkedi yok. Çok kıyınçılık var da. Çeçenistan dem için ortaya katı can edip şunu öz vastaklığına gövermeyecek olup nemetti. Tövüştü. İki defa tövüş nemetti. Yani ortadan içinden yani başka herkedi taşar nemet çıkan nokta. Olur ya anklav bir devletin içinde bir devlet bolup bilen nokta. Bolayan yağdayında da getiren problemleri çözme mümkünçülükleri kıyınlaşıyor. Onun için ne karadan başlar Sakha, Tatarstan, Kavkaz şeydikler yani ehli ortadan sömürgeleri indi sömürgedüğünü düşünürler. Yani Orta Asya biz Rus imperiyasının sömürgesidir. Yani sömürülen yeri Orta Asya'nın ehlisi. Yon perdesi vardı. Sovet Soyuzu Дружба народов тiki diye oluyor. Hiçbir дружбаны biz kendileri görmedik. Yani yalan дружбасы. Onu yani filmlerde, kinolarda görüyorsanız o neticede ne ortada hem de o perdede ayrılı. Şimdi öz baştak diyenine de öz baştak verilmedi. Yani tamam sömürülüyor. Bizim halklarımız ne yani düşünce taydan katı iyi de kalan o adam yürüyü kaldırdılar bilerek ne son 30 yılla has bilerek hiç daha da anı yetmedi yani degradasyya değil ya da doğru
degradirlenen men kul bolatum gelýär o diýip ýörün ýalak milletler öttüler de şu wagt Türkmenistan'a. Näbir käbir nemeler gurulu diýerler. O bizim paýtamyz bar, o baýlyk diýär, altın, ağ altın, o gadymyz bar, neftimiz bar diýär. Ýöne şu zatlar hiç birim Türkmen ödekçiler ýok. Ya Türkmen ýakbedin çekýär. O derdök diýär. O kuşun ýertýär, jan taglaryň ortada oýýar. O şu sebäplen çağalaryna ilim bilim bilen ok, ilim bilim bolmasa düşünje de şonalak bolýar. Ondan bir hemme zada bagly, garaşly, o özüni özü oňorup bilmeýän bir topluma öwrüldi şu wagt Türkmenistan. Mekteplerem yani ters oku diýilýär da. Şolar ýalak bir ters neme berilýär. Yazması okumany ulur derece bilmeýär da. 10 klas oturup okap ýadyp bilse adam ýalak. Adam ýalagam däl şuň körýänden bize atlaryny dogry ýadyp bilen oklar. Uluk geçesi şonalak. O el diplomly ýokary bilimlilerem bar. O pikir aýtma, bir zat düşünürme nemelerine. Döwlet ýol başçylaryndan ýa soňky 30 ýylda ekrana çykyp öz pikirini aýtyp bilen döwlet ýol başçysyny ýa-da ministr ýa-da ýenidir şoňa beňdeş wüzipeli ýa-da meclisiň başçylygy ýa deputat görüpmidiňiz? 30 ýylda öz pikirini ekrandan rahat yani yazman bizim guruluşumuzda ýalyk gurulän şahsy görüpmidiňiz? Ýok. O näme aňlatýar? Şu wagt prezident diýenleri bardyr. Öňküsü soňküsüni ekranda zor çıkarın yarım saat öz pikirini aýdyp bilse şolary elimizde götürür. Men şoň taýyn şonu edip bilmeýärler. Me başyna da şolary ýalak adam töweregem şonalak. Geň görmerler ýa-da alt ýapysy şol şeýle gelýär da. Şolar ýok biz düşman o bir zat etjek diýenlerine de edip biler ýalak fizik nemeler ýok. Yani intellektual nemeden. Olar ýalak alt ýapy ýok da, adam ýok. Şoň üçin biz adatlyga çykmaly ilki. Yani özümüzün sömürülýändigimizi bilmeli. Gadymyz bar bolanda da bilinki däl ekeni. Ýöne dördüncü edip şu övünüp berersiňiz. O sen territoriýaňdan çykýar ol ýöne. Senki däl. O senki alap sen adyňdan gidýär. Ýöne pul saňa gelen ok. Sömürme diýilýän zadyň nemeti ýönkü ýa-da gul saklap nemeden oklar sen gulluňy bilir men tömürüp bilýärler de. Benim garaşsyz bir tarap dip ýygyp beren özüňem gul o. Elinde zınjyryň ýok bolun ýöne zınjyrdan meter aýaňda düşok bu da. Görünmeýän. Bitjek ýerine gidibem bilmersin. Barjak ýerine barabam bilmersin. Ýyzma dönjek diýen dedi, ýyzyňa da döndüren oklary näp görüp ýörsiň. Hemme jet ýaşap ýörsiň. Şoň üçin biz oýunmaly, Türkmen halky haýşe diýär oýun. Ýeň bolmanda özüňize şu görüleri gördüňiz çağalaňyz üçin oýunmaňyz gerek de. Sizden öňünler sizden berbet ýaşamaly. Şu içine gitse. Bu ort yıkılanına da özüne düzelip gitme, düzeltecek adamlar yok ettiler de burada. İyidir şey teklek diyorlardı. O şu 15 Respublikanın içinde in ervedi aylığın tek üstaçılı nokta yani gündeme ekrana neme çıkarılı nokta. Türkmenistan yağda Huday taklasınlar.
Bilmeýäniniz bilen o zatlaryň ýok diýildi däl. Ýöne türmeleňizi açyk görenseň şoň bir ýa-ni taryhy bardyr. Şonlar geçen adamlaryň nemeti ykballary, nemet hany, nemeti saglygy dünýede nädip ýaşapdyr diýdirer. O da atlaryň üstüne barar, ýoş-ýoş. Bir gapdalyna däl şu ors bar, orsun nemeti. Şondan galan bir de miras. O aňymyz, malymyz, mülkümüz, düşünjämiz hemme jehem izrodogun diýilýär. Göýdürlen düşünjeli, göýdürlen pikirli bir jemgyýetler, ýa-ki türkmen jemgyýetinde giden postsovet nemetiniň içinde o düşünýänleri, neme diýenleri kändir bolun ýöne düşünmeýän ýöne. Nemet göründirim kän. Olaram ýa-ni günäkär welap o başga zatlary jerdana getirip göründirim kän. Sebäbi men elim bilen edýän nemeden okdy. Men size tuvalet getirip berdim. O sizi bilimli etdim diýip edýär-de bu edýän zatlaryň hem birjesin. Hem beňim dogon diye. Дружба народов tip. O şöyle perden aňyrsynda edilýän zatlar bular. O men şeýdip bir giriş ýapyp beren, bolýar. Bundan sonra bolsa jogap berer. Bolýar Sapar ağa. Sag bolun. Dogry aýdýan zatlaryňyň hemmesi dogry. Eger oturup pikirlenseň, ünsüýerseň hakykatdan hem biziň gelip ýeten derejemiz bir adam aklyna sygjak zatlar däl. Onuň öň bir bu zatlara bir üns berilmän soň Türkmenistanyň içinde ýaşap ýörken üns berilmän soň daşda görüngem şo bir jemgyýet onuň sen pikirem eden okda. Bugün bolmasa da ertir düzelir. Bugün düzelmese ertir düzelir, bolmasa bir gün düzelir diýen ýaly umytda gezip beren adamlar hemmeden şo jemgyýetiň bary. Ýöne hakykatyna seretseň biz şu zatları özümüz düzeltmesek gitdikçe gorpa girip barýar. Eýýam girdigem. Ol içinde gorpun içinde otururken görünen nokta. Yani azat değil adam. Azat değerlerini özü bir azatlığa çıkıp azatlığın nemetini bir yani yaşap ödüne sindiren son onu iyine seyredip şunun azat değerlerini görüyordu. Şunun alak bir kadüs diyelim ya tarihin neme var. İnsanın ödün alıp barşı şeylere kuruyan kendine. Bir de o içindeki bölümde yoktu köp zaten. Son başka cemiyetin içinde yaşam sonunda onu değiştirip koruyordu. Şu adamlar adat değil, adat değerliğinden bilen oklu. Ya oyunu şu tayda men değiştirmek getiretmeli de ne halmada yüzünüzmeli. Yine biz 30 yıl beri 31 yıl daş 31 yıl beri özümüzde bilirmen ýuwaşlyk bilen bizi bilimsiz goýdular. Ýani degradasiýanyň başlangyjy şol. Onuň hem öňdür 91-den hem öňdür ýöne biziň bilýänimiz 91-den bäri 30-31 ýyl bäri adamlaryň gitdigiçe bilimsiz goýuluşy, mankurtlaşdyrma, bir degradasiýa hemmesi genosit bilen hasap etseň hemmesiniň umumy adyna genosit diýip aýdasym gelýärdi. Inni şolar ýaly Putin geleli bäri 1999-njy ýyldan bäri orset dowam edip gelýärdi. Häzir 22-23 ýyl boldy. Häzirki döwürde edilýän, alyp barylýan şu bu siýasat ba orsetde. Şol rejimiň, Putin rejiminiň edýän işi häzir edil Türkmenistanyňky bolup gelýän 30 ýyllaky bolup gelýän zat inni başlady diýseňem bolýar. Sebäbi kim
açık pikirde kim azat adam bolsa, kim özünün pikirini aýdyp bilýän bolsa, şoňa garşy, rejime garşy edýän işiň näde dogry diýip bilýän adam bolsa, arasa pikirli adamlar da, ýani azat pikirli adamlar, şularyň hemmesini basyp ýok edip başladylar. Kim özüni oklaýa, ýokardan, ýani özüni oklaýa, içipdir, ya narkotik edipdir, özüni oklapdyr, özü gaçypdyr ýokardan ýa birini atrawet edýärler, zäherleýärler. Yine biri çağalaryny öldürüp soňa özüni atypdyr diýärler. Ay depressiýa düşüpdir, stresi var diýärler. Her hil diagnoz goýýarlar da. Inni şu arada menine o halmuradaga yüzüresim gelýärdi. Ine meni şeýlerek görýän 20 ýyl bäri ortatdaky oturan ýanky prezident bar. Soňky döwürlerde şu zatlary has güýçlü edip başlady. Şo özüniň politikasyny has güýçlü edip başlady. Adamlar köp ölüp başlady. Oligarklar var içinde, politik adamlar var içinde. Beýleki käbir ýolbaşy işgärler var içinde. Ine şu Türkmenistanyny biz ine türme salynyp 15, 20, 25 ýyl berilýän adamlar bar. Iň ýokary agyr derejede, ýani näme diýilýär oňa? Iň agyr jeda. 25 ýyl ölüm aýrylanan soň 25 ýyla getirdiler de. Şonça ýyllap oturan adamlar bar. 17, 18, 19 ýyl ortada mene şu wagtçyly. Bas tutulup basylýan adamlar, ýani politikler bar, beýleki öz pikirini aýdyp bilen adamlar bar, korrespondentler bar, jurnalistler bar. Bular basylýan adamlar dogrusyny aýdan üçin basylýar. 19-20 ýyl bar oturanlar bar içinde. Şu Putin geleli bäri. Bular Putin aýrylmasa çykmajagam görünüp dur. Inni şu barada siz şu deňeşdirme barada näme aýdyp biljek? Türkmenistan hakykatdan 30 ýyl bäri şoňal genosit gidip dur. Ortatda men ýaňy ýakyn görýän şonu. Soňky döwürlerde. Belki oğlan vardır. Sağ olun oğlu çağırın. Elbette bir bilen utgoşuklu, sağlaşıklı işlep duran iki devletli de diktatora rejim hareket edip dur. Yöne Türkmen'in bir sözü var. Uleşekten keçeşek bokymany öğrenir diye. Putin haçan şu prezident saylanan günü ilkinci daşary saparyny ya resmi vizitini Türkmenistan'a Aşgabat eder. Yine bilem tarihine subutname. Lellimin oğlum ýa-ni goşadyrmak üçin saýranyň diýip orta çykan gününe ertesi günü ýa-ni şol birinji, ilkinji resmi saparyny oğlum menen Moskwa eder. Lellimin saýlananda muň üstüne göne gydap baran ýene de Putinler ýa-ni Nazarbayew. Oğlum menen tarihi fak. Aýdyp otursunuz da adamları etardan oklaýarlar ýa-ni zäherläp öldürýärler. Putin gördü bu zatlaryň hemmesi o Türkmenistanyň taryhyny ýa milletini eksperiment görnüşine goýuldy ilkinji başda şu. Ýa-ni açyp çoğun eli bilen, ýa-ni Viktor Trump'yň eli bilen, Jadanyň eli buyrugy bilen garaşylar Türkmenistany ýa Türkmen halkynyň üstüne şular ýalyp eksperiment geçirdiler. Ne ilkinci etardan oklanan Niyazlı rejime karşı duran Akmarat Şirin. Onun KGB'nin işlerinin 3. etardan oklap betonun üstüne onu çok taydacağını verdi. Ve o zaman çok Ağlı Birlik hareketinin ilkinci kurmayıcılarının biri. Son şu Ağlı Birlik'te katı meşhur yani yiti çıkışlar bilen, koşulun üstü bilen, şu rejim paşadan ne Bappa Göklen, Bappa Göklen değil yani. Ben o odaşım. Yine buna Berga Borca vatan bir magazin müdürüne sen şunu maşinle taksan onu bir sene azatlık koyuyor yoksa mühim azatını konfiskat edip 10 yıl turmaya başlayıp diyelim. O köşede trotuardan öğrep barayan adamı köşeden yoldan çıkıp verip maşinle kaptırıyor. Onun neresi şu saydı bu var. Karad ki adını ağlasan ki bizim bilýänimizden bilmeýän gatydatymyz gatyka näçe adam zäherläp öldürdi. Ol ýa-ni olguny aýdyp berdim, ol işan ol ifbarada aýdymda özür Puhanowyň hem gardynaşy hem ýa-ni Magarif boýunça ornmasary Bagyýew diýip. Ýene şo Bagyýew
O ne türmeye bastırıp türmede de şunu zehirlep ölecek diýenden 5-6 aýdan soň türmeden çykyp goýberdi. Öýünde hikayet bolundy neden aýt. Şular ýaly adamyň sany sajagy ýok. Gatykan eksperiment geçirdi. Orsyp şol ähli däri derman KGB-ň, FSB-ň ullanýan zehirlerini Türkmenistany barlap gördüler. Adamlardan. Ne eksperiment şeyle ölkeşdi, ölçer. Onun için biz bir eksperimental laboratoriya Türkmenistan. Ondan maqsad paragan aýdyşýar. On gaç çykdy, ne çykdy, paxta ýygnaldy. Ýygnaýana biziň halkymyz ködüýün görýänen daşyny nakly. Halka ýygyna hiç zat gelenmi? Büdjet barlyky madawet berýär. Hiç kim. Statistika ýok Türkmenistan. Ondan ene urdumşalyk eden etdiler. O ölelimem getirip koyun şol Kreml bilen Putin. O niýasam şolar sakladylar. Bir aýagyň aňyrak basyp bolsalyym. Hemme zady sede beren maňa şu wezipen berdi ýenden soň ony getirip niýas öldürüp muny getirip koýýar. Indi maňa makul şaşyp başlady bol. Onun meterine aly sarmyk oğul getirip koýýar. Ne bilen akly bir sözüň başyny satyp bilmeýän o çağa. Ine Orsiýadyň şol aýryp duruşy ýaly şol ýakamyzy şol 140 ýyl bäri tutup gelen terem biz bokurdagymyz goýberenak. Bizde garaşdyrlygym ýok, bizde bitaraplygym ýok. Garaşdyrlyk bar bolsa, bitaraplyk bar bolsa, ene şol häkimeti basyp alan jenaýatkar topar, halkymyzdan, döwletimizden garaşdyr, kanundan garaşdyr, şoňa korsun notyp. Ene bitarapym bolsa, olar şo biziň halkymyzyň baýlygyny hemme tarapy, çar tarapy dargady gotyly. Men kedäl men işim ýok diýip, men ýaşasam bolýar, tohum bilen diýip meni ýaşuny bu dünýäde eşeret bilen ýaşap bir topar mahluk, jenaýetkar. Ne beýsga çaýsak şuňa ýaly ola çaryny, ýöne şu taýda başda aýdyrladyň bar şol. Ýani Orsiýadyň goşunyň täsiri ýa nähil bolur, o beni Ukraina çöwüşinde men bir atlar gije güni ýerlerle oturandan aýdy. Ene şu gün ýa şol 7 aý bolup barýar-da, 24-üne 7 aý bolýar. Orsiýadyň Ukraina üstüne çalışadığını. Şonda şu 7 ayda basıp alan ähli territoriýasynyň bir bölegini hana 3 günde gaýtaryp bermäge mejbur boldy. Ola müňlerçe ýanky eskerleri ýanky wepat bolup, ýene müňlerçe ýesir düşüp Ukraina oşunyna. Ene şeýle maskaraçylyk bir topara gaçyp gitdiler ýene Orsiýadyň territoriýasyna tarap. Ökçesin götür. Yani şular ýaly ýagdaýda Ukrainanyň ol ýeňje olanlar bize ma'lum ýa görünüp dursa, ol topragyny orýar birinciden. İkinciden o Ukraina halky olarda durnuqlyk bar, olarda mertligem bar. Olar bilýär watanyň gadyryny, gelecegiň hatyrasyny olar janyny orta goýan. Türkmen ýenleri Orsiýatda olar ýaly motivasiýa ýok. Putin için can mercek adamı yok. Ona Putin'in şu hödür ediyen pulu var. Aylığı var ya, önüne verilecek milyon rublu var. Şonu hüvves edip bine gidiyenleri var da buraya 4-5 çağı olsa böyle şu ölün puluna bir kalın diyenem bir 5 yıl sartıyım düşünce var. Orsiýadyň şol gözü alkoholün açılman oturan oğullarına kıyasıyan halkın yine düşüncesi şoň yani. Yine bedbaşçılığım şu taydan gelip çıkıyor. Bir Türkmen halkı düşüncesi diye, ağınsız diye, olumsuz diye, Orsiýadyň kinem şey ettiler. Moskvadan 100 kilometre aňryk kersen Aharpyndan Şermenne. Her ýyly yüzlerçe miň çağı ýitirmediler. Hany bilen enatady, nira ýitirmediler, organa goýberdiler bular ýa şeýle öldürdiler. Bular halmyradagy şu ýaşlykdan mekdebiň çagalary arak içmäni öwrenýärler. Mektep ýaşyny. Şolon bir genosidiň görünüşi, şolary şol bir çäre görüp bolanok, şoň edip bolýar. Ýöne emma hiç kim galadasyna däl. Magadyna 10-12 ýaşly çaga baryp arak alyp bilýär. Türkmenistanyň ýa Orsiýetde. Yo, men Türkmenistanyň gurulmagy çok bolýan, Orsiýadyň küdüşnüki Şol getirýänler, şolon bir genosidiň görünüşini Orsiýetde näme üçin şonu öňüne alanoklar diýip. Bizde ondan beter arakdan hähile morda adam bejergap düzelip bilýär, ýola gelip bilýär. Biziň halkymyz çağalymyz mektep okuwçylaryň ýatyň döwrüne geraýyna tutdular. Şu mektebiň tualetlerini sadece tanrına bar çağırır, şu taýda geraýyn edýär.
Ha bu. Satyanım sattıryanım Mogollumlar mektep Mogollumlar. Bu toron o tayda ılımam yok, bilmem yok, hiç de adam yok. Dine alıp satarlarını, üyüşmelerini. Yok. Biz atlar var, bir döwürmenden 20 ýyl ozal aýtdyk elatı. Hani muňa gulak gabardan halk barmy? Yok. 20 ýyl ozal aýtdyk. Halk muny dinledim. Yok. O ay näme bolsa goňşyma bolan men başyma düşmez diýe gelmez diýen o niýet arzu bilen ýaşady adam. Bize degmedik, degmedin nämesi diýen ýaly. Käbir gaçyp çykdy ýolyň daşyna şagalanan. Käbir guma urup gitdi özüni ýa dagda çatma urdy. Şol rejimden halas bolmak üçin. Ýöne hiç birisi göreşmedi de rejime garşy. Ene bilen halkymyzyň tragediýasy şu taýdan gelip. Böyle wagtaly oturmaýyn ol şanlalyk Böyle emine. sağ olun harmada. Indi kimine söz verilen yankı şu milletçilik barada adamların näili şeyle agzal edipdirler de bir 30 ýylyň içinde adamlar şeyle bir agzal etdiler de bir yankı harmada gaýdyşýaly goňşusy aýalyny urup dursa da baryp bir näme bolýar diýip sorajak adam ýok da. Indi şolar ýaly goňşusynyň süýräp äkidip o polis maşynyna ýükläp sonra diýip äkidaýselerim goňşular seredip durýar hiç şeýle näme diýen diýip aýdy bilen oklar. Indi şolar ýaly türkmeniň arasyna ýanky milletçiligi, agdy birligi ýom-ýok etdiler. Indi şo arada kimine belki bir zatlar aýdarsyň, onuň başga da aýtjak zatlaryň bar bolsa şu babatda başystyny. O yankı agzybirlik barada aýtsak agzybirlik aslında bolmaýan bir zat. Onu Unda da gulluň arasynda bolýar ok. agzybirlik bilmedim yankı hak hukugyň ýok ýerinde belki döremeli bolmagy mümkin. Şondan aýdylýan bolmagy mümkin Türkmenistanda hak hukuk meselesi ýok. Ýöne bilimli cemiyetler vardır, bilim alýan. Ýine o cemiyetlerde yani bilim hemme zadyň ýerine geçýär de şo kanunyň esasy şo bolup durýar. Yani bilim bolmadyk ýerde kanun işlemeýär. Kanun işlemeýär diýmegem ýok diýmekde. Ondan soň kanun işlemän soň çäresiz galýan şahsiýetler agzybirlikde çäre gözleýän bolmagy ahmal. Şonuň ýalyp men görýän bu bir agzybirlik nemes psihologik bir ýagdaý. Yani biz hakykata dönmelde. Ne diýen ýakynda neme vefat etdi. Neme şaýaly. Angliýanyň. O din Angliýanyň däl, onu köp adam bilýän däldir. Awstraliýa, Kanada, Täze Zelandiýa, soň ýene däme bir ker bolmaly ýa kiçirä. Neme Irlandiýa. Soň ýokarda Kralçasy, Karalewa. şonuň şazenany. Din Angliýanyň däl, ýani Beýik Britaniýanyň. Beýik Britaniýa ullakan bir nemedir. Şonuň ýaly bir ýagdaý bardy. Indi bu maşgala 1000 ýyllyk maşgala. 1000 ýyldan bäri bar. O 1000 ýyldan bäri diýmek ýörep gelýän düzgün tertipler bar. Bir akyl bar. Ýene 70 ýyldan bäri görlenok da nemäniň geçişi. Padşalygyň geçişi. 70 ýyl boldy. Zat görüldi nähil şu wagt düşünüp bolýardy. Nähil güýçli bir akyl bar munyň arkasynda. 1000 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Indi bizde şo zat ýok. Ýa-ni şo zadyň bolmagy üçin bir akla, bilime üns berýän neme bolmaly da. Soň agzybirlikde çäre gözläp ýörmeýär. Soň kanun bardyr. Soň jemgyýetiň ahlaky bolýar. İkisi gaty güýçli bir zatdyr. Kanun resmi taýdan bolýandyr. O jemgyýetiň ahlaky resmi bolmaýan günlük neme ýagdaýlarda bolýar. O has güýçli bolýar, täsirli bolýar. Sebäbi göni jemgyýet cezalandyryp bilýär. Soň ahlak diýende de adamlar nemerek ýalňyş düşünýär ahlak sözüne.
Yani sapara aýşal bilden aşağı mı kan diýip pikir edýärler. Ahlak ýene de şo bilimde gelýär. Ertirin alad etmekden gelýär. Ýalňyş zatlar bardyr. Owurluk etmek mysal üçin ýalňyş. Yalan geplemek ýalňyş. Bu zatlar ahlak nemesindedir. Ýene şunam alýan resmi nemelerde de ulanyp bolýar da döwletiň. Yalan aýtmalar, halanmaýar, ýene soň. Şu zatlar bolan ýagdaýynda agzybirliğe gerek galmaýar. Agzybirlik nemedir? Bir psikolog ýa-da ýa-da bir çäre miken diýip pikir edilýär. Ýöne çäre däl, näme üçin çäre däl diýende agzyr boljak adamyň bilimsiz, ilimsiz, ahlaksyz ol adama bir gün inanyp bilsen, ikinji gün inanmaly däl bolýar. Şonuň ýaly bolýar-da durunuksuz bolýar. Şo sebäplen agzybirlik neme gözlenýär-de. Ağzımız bir bolsa da üýtgemen dursa, şu zatı çözsek dememiz diýip demeli. Ýoksa kanun olsa ýa-da düzgün tertip göreýän olsa jemgyýetiň içinde, ahlak diýenimiz zatlara gerek ýok. Şo sebäplen ine şu wagt adamlar çykýar, näme diýjegini bilenokda. Akıllı adam çıkıp gelin agzyr bolalım diýmez hiç açana. Gelin adamlar o indi bir agzyr bolalım ona hijem diýmez. Akıllı adam çıkar o şular şunun ýaly şunun ýaly çözülmeli diýip aýtar. Onu dinleýän beýlek akıllı adamlara o aýdýanyň dogry diýer, ýalňyş bolsa da ýalňyş o bunun ýaly çözülmeli diýip aýdypdylar. Ýani pikir aýdylyp bilinýän bir neme bolmaly da, ýagdaý bolmaly. Yani bizde şu an pikir aýdyp bilinen ok. İlkinci ýyllarda, yani 3 ýyl bolup gelýärinde, birinci ýylynda yani hereketiň oýanşy. Adamlaryň ýazýan kommentariýasy berekella, malades agam, diňe öňe diýilen sözler bardy. Bu sözler ýa-ni akylly adamyň aýdyp biljek emas däl. Yani akylly adama berekella diýsen gahary gelýär meniň pikirimçe. Muny ilkinji gezek tanışan ekranda bir türkmeniň gürläp duranyny gören adamyň haýranlygydyr bu. O haýran galyp ýazýar, düşünip ýazan o. Entek ekranda nämäniň gürrüň gidip duranda da düşen köp şu wagtlar. Soňra şunun ýaly ýerlerde döreýär ýa-ni diňe öňe agzyr bolalym. Problemalar agzalylykda görýärler. Ine iň erbet zat agzyr bolmakdyr men. Kommunizmden mysal getireýin, iň gowy görýän näme? Kommunizmde hemmekim deň bolmaly. Beýik bolsaň kellen kesýärler, pes bolsaň gulakdan çekip şol näme galyga sokjak bolýarlar-da. Deň bolmaly, hemmekim bir bolmaly, ýa-ni agzyr bolmaly. Adaletlice gedaý bolmaly. Ýoksa ine adamyň tebigatyna geleli. Käbir adam teknik tarapdan gowy bilýändir, okyp bildir, gyzyklanýandyr. Käbir adam pikirlenip kitap goşky ýazasy gelýändir, okasy gelýändir. Bir adam gyzyl reňki gowy görýär, bir adam gök reňki gowy görýär. Dogry dälmi? Kommunizmde hemmekim gyzyl reňki gowy görmeli. Mysal üçin. Gyzyl bilen näme diýerler? Ýa-da kelläňi işledip bir zatlar döretmeli. Sen bir zatlar döresen watan düşmany, halk düşmany bolýar. Şoň ýaly bir ýagdaý. Ýa-ni ýene de saparaň aýdan nemesine gelýär erkinlik meselesine. Biz näme üçin agzyr däl diýmen, biz näme üçin erkin däl diýip sorasak has ýerlikli bolar, dogry näme bolar. Agzyrlyk neme däl diýende men mysal üçin agzyrlyk bilen kesellän bolsam, sosiopat bolsam ýa-da seretjek o maňa meňzän ok bu pikire. Güýjüm ýetse soňra şonu ýok etmeli ýa-da meniň pikirime ynanýandygyny aýtdyrmaly da. Agzyrlygyň şunu ýal taraplara bar. Ýa-da başga bir nemetsin.
Meniň diýenim boljak diýip. Näme üçin agzymyz bir däl? Agz alyp çykarjak bolýarmy diýip aýdar başgaça pikir etsem. Şonuň ýaly bir neme bar? Indi men munyň üstüne bir zat goşaýyn. Ine Orsuň illüziýasy bar. Hemme kim inanypdyr. Ors güýçli diýip sapara başlaýdy da Ors güýçli diýip hakykatdan inanypdyrlar. Ulan propagandalaryň üstü bilen alyp barýarlar soňa şunuň ýaly bir zat bardyr. Ors gaty kän gan dökýändir säbäbi özem bilýär başaryp bilmeli. Akylsyz adam ertirinden gorkup akıllyny ýok etmeli, şuny ýok etmeli. Ertir problema çıkarmasyn sebäbi akylsyz adam inanýan däldir. Näme daş döwrüne hiç kime de inanýan däldir. Onun için ilkinci nowbatda etjegi işi ýok etmek. Ýok edenden soň karşı tarapda gorku döreýär, gorkýar. Bir şekilde şoň ýaly güýç emele getiripdir. Şoň netijesinde de ýanky güýjü öldüren ýanky soraksız, soalsız, kanunsuz, düzgünsiz, tertipsiz ýok edip bilýär. Şoňa da güýç diýip inanypdyrlar türkmenler. Diňe türkmenem däl de beýle postsoветler hem ýanky. Orta güýedem şoňa ondan diýerler. Orslar da o öňden bäri dowam edip gelýän zat, olam bize de gelip şonu demedi. Oň bilen zäherlenýär. Gatkän adam öldürilendir. Ýöne häzir şu taýdan günümizde bolup duran zatdan mysal alsak, Orslar näme üçin ýalňyş kararlar alýar? Ýalňyş karar aldym diýseniz ine. Ukraina birinciden uşaşmak düýbinden ýalňyş. Muny Amerikanyň güýji ýetýäş olam etmez de. Amerikanyň şu wagt dünýäde islendik ýere uruş açmany güýji ýetýär ýöne. Uruş bolan eden ok. Ýogsa Amerika da oşo taraplara öz täsirini bermekçi. Bundan soň Amerika täsirini berýär. O görünüp durýar bundan soň. Men Ors şonu diýär, ýanky Orsuň akly şeýle bir neme täsin we izde galyjy bir akly bar. Şoňa da bizimkiler näme üçindir bir ýokary akylmy kandiýanmy ýa-da bir güýç diýip hasap edýär ýanky. Elmydamy Orsuň ikinji plany bardyr diýip pikirlenme nemesi bar. Häzir Ors demetdi da ýalňyşandy indi hasam orta çykyp başlady. Orsuň bir bilýäni bardyr diýip aýdýarlar. Ýa-da Kiýewden çekilen wagtlary ize çekildiler. Sebäbi gördü günlük ölýän adam ýa-da esker sanyny hasaplap özleri hem gaty gorkan bolmaly da. Soň ize çekilmäne ize çekilip biraz özlerine wagt tanap şo taýda pikirlenmäne nebetdiler de. Şo taýdan eýem ýeni başlanýy köp adam üçin belli. Ýerde aýdyp geçen kemine ýanky Ukraina barady. Ine Ukrainanyň harby güýçleri nimetdi. İbrahim 2 ay öňünden obýewleniýe berip ýanky biziň günneme getirişimiz ýaly her günnelük ähli platformalaryndan şu bir ýerde bir bloger bolsun, jurnalist bolsun, korrespondent bolsun bar aýdyp başlady şu mediada. Ine biz hüjüm etjek, günör tarap hüjüm etjek, ýanky nime tarapa, Krim tarapy, ýanky Herson, Nikolaev, beýle Zaporojye şu taraplar bar. Şu taraplara hüjüm etjek, öz territoriýalymyzy gaýdyp aljak diýen ýaly günnelük günneme getirip durdular, aýdyp durdular. Bular näme etdi Orslar? Ýanky beýleki nime Vostoçny tarapy, Günnogor tarapy. Şu ýerdäki bar özüniň harby teknikalary bolsun, eskerleri bolsun barny oklady, aşak nime oklady, Günorta tarap. Bular bir kaýdan basjak bolsalar nime hüjüm Ukrainalar bir oýuna getirdi. Oyuna getirdi. Onun yani aşak çektiler bar goşunny. Doğru Oyuna bar geçenden soň indi men o bir zat aýdaýyn, ine oýuna gelmek onuň ýaly özüne göwnü ýetýän adama men pikirimçe o günä bolmaly. Neme bar, samolyotlaryň ýangyç hasaplaýyşy bar. O ýaly
E, Samolyotlary hiç açanam misal üçin aýdaly New York'tan İstanbul'a diýeli bir uçar hiç açanam belli bir mukdar ýangyçy edenok, yakanok. Üýtgeýä, näde üýtgeýä howanyň gyzgynlygyna, sowuklugyna, o şemalyň güýjüne, içindäki adam sany, ýüküne göre üýtgeýä hiç wagtam neme däldir. Şonuň üçin nemede ay biz ýüküň oýunyna geldik diýip bolanok da ýük agyry gelipdir bu hezek diýip düş. Ýani deňiziň ortasyna düşenok da. Ya, Ne şonuň ýaly bir nemesi bar, soňam köplenç uçarlar, ýani uçaklar ýa-da ýangyjy has köp bolsa, gowanan wagty şol päsgel berjek bolsa, entek gelmäkä deňiziň nemesinde ýangyjynyň belli bir bölümini boşadýarlar. Däp ýolda şemal ýa-da ýene beýle päsgelçilikler çykmadyk bolsa, onuň bir ady bar, men ýadyma düşmedi. Ýöne şonuň ýaly bir ýagdaý bar, ýani pilotlar hasaplaýar onam esasan şu pilot şu zady hasaplap bilmese olam diňe matematikadan ibaret däl. Teoriýany günlük her uçuş saparynda teoriýany özüň öğretmeli, akly ýetirmeli. Deňiziň zadyň üstünden bir kruk aýlanýarlar köplenç samolyotlar. O misal üçin o aýlanmaly bolýar, entek düşýänçe aşağı, gonýança neme gerekde. Nowat bar, beýleki nemeler. Umuman şo zatlar hasaplap bilmeli pilot. Şo zatlary akly ýetmeli. Indi orsam bu taýda şu urşun pilotu, dogry dälmi? Ama çıkıp bilecek oýunlar ýene näme ýa-da aýdýarlar Ukraina goşun däl, o Amerika bar bunyň arkasynda diýe. O bolsun Amerika bar diýip kabul eder. Şu Amerikanyň boljagyna aklyň ýeten okmudy. Pilotam olonky şaýgudurda. Deme kemine Hasap etmeli. ben ara goşulşoýun. Bir hata edip bolmayan zat barda, pilot bolonda da, ya prezident bolonda da, adat halky ýeňip bolanok. Ol dähilikden güýçlü bol, akylly bol, ýani bindiriň wagtyna dök ýa-da o hasapla barýan ýeriň önemli. Şo taýda halk adat Şonu hasaba goşmandyrlar bular. yo onu hasaba goşup bolanok. O üýtgeçik zat bolýar da. Hiç okuda da bunu demeden oklar ýani. Ýene bir zat bar sapara. Öğrenýän demelerde de okudan oklar da. Ruslaryň ine ikinji gezek o bir azat halk bilen ýüzleşýän nemes miken, ýani taryh boýunça başga da azat halk bilen ýüzleşip gören bular. Bira Pribaltika bardy. Indem Ukraina. Ondan öňkine ünsüriň Ukrainlar hem şo wagtlar azat däldi da ors giren wagtlary. Osmanlynyň täsiri bardy. Ýene näme soň ýene näme Wengriýa, Awstria-Wengriýa o neme täsiri bardy. Umuman dolu bir azat neme däldi de şondan peýdalanyp Giriýa alan ýerler şonuň ýaly. Onu ölçäwim bolany kemine ne ort nemede ýa Ukrainany azat eden Russiýaň öýüdi, uruşyň başlamagy. Ukrainler öýdleriň azat boljagyny nemeden bilmeýän bolmaklary mümkin. Şonu Ukrain halkyny döretdi. Bir halkym däl. Ortalaň nemesi ýalak bir demet ikine içinden tanýatsa biz. Näme şu uruşyň başlan soň şol millet boldy. Ödüm beýik millet boldy. Uruş öň ýany beýle däl. Onu bilýär. Men elimde kän Ukrain işleýär. Bir topar dowatlam bar. Olar şu orsdan bir göçük nemesi bar elbetde bolun ýöne şolar adat däl. Ýöne birden demetdi. Şu talçok berdi. Şu uruş hatam eter. Olarda 14-nji ýyllak uruşam talçok berdi. Ýöne o wagt doly ornaşman bolmaga çemerler. Ýöne şu zapar o bir millet döredi. Şu millet bunu ýani mekteplerde, universitetlerde okudan oklar. Bu bir ýani geň da. Orsun ýalňyşan ýeri ine Gazagystanam açaçan. Gazagystanda da
Yani ODKB deyip nemesini soktu. Kazaklarım näme o? Ors deyip gördü de ona. Ho. NATO'ya alap bir neme göz önüne gelen nokta adamların näme etse de. Ors deyip göz önüne geldi. Şonuň üçin iğrenç töredi. Mecbur yankı gämenim ýönünü üýtgetmeli boldular ha, Kazaklara. Ya orasını hiç bir zady hasaplap bilenok. Şu edýän zadymyz dogrymy kan diye. Men şoňa geljek bolýan diýen illüziýa. Kara üç ködiye dip şolary alap düşünjesi Gara var. güç orta sırlarda ýa-da 20-nji Ha, asra çelli çözýärdi hakykatdan. O çözdü. Şu atlar çözüp bilip durýar. Şu at gara güýjüň nemesi göremýär. İnternet var. İnternet gaty köp zady üýtgetjekdir. Entek biz 10 ýylyny ýaşadyk da internetli döwrüň 10 ýyly şu at dünýäde. Ya internetli neme diýip aýtmagyň sebäbi telefonlar çykyp 2012-nji ýylda hemmäniň elinde o çalt internete girip bilýän eleterli nemede bolup başlatdy. Ýene 10 ýyl boldy. 10 ýylyň içinde näçe dünýäniň nemesi üýtgedi. Indi munyň öňünde ýa-ni Orsun illüziýasy hakykatly alap görünjek däldir. Öňem illüziýaty ýöne öň näme de bolsa da ýa-ni maglumat, informasiýa boşlugy bolýardy. Alyp bolanok, şonu dogurlap bolanok. Gelýär bir san owan jezalandyryp gidýär gabagly. Owadan habarym bolmaýar, beýleklerem habar alyp bilmeýär. Habar bar ýa diňe gorkusy bar ýa-da şu owany ýok diýip. Neme ýok habarlaşyp bolanokda berek bilen wagtynda. Türkmenistan içinde şu wagt edýänler hem şoldur velayetler arasynda gatnaşyklaryň demesem. Indi ýöremeýär ýöne. Hemme adam ýalan. O çüýän çıkarıp bilen oklar ekeni. Yani Orsun yara tehnikası o zatlaryň hemmesi yani çöp diýerler ha. Olaram çöp hiç derde yaranok. Alaşları yok. Bundan sonra. Tatlar içindäki aparaturlara çyn tatypdyrlar ýok. O hemme zatlary yalan. Akkumulyatorlara çyn neme tehnikalaryň ýöreme diýer edipdirler. Öz yalanlaryny özüne ýatablarym. Menim goşaýyn bir söýleger mümkin bolsa, her bir millet özüni tanımak üçin ýa bilmek üçin nerede duranyny çok many ýagdaýda bir synagdan geçmeli. Taryhy synagdan. O ýol uruş bolsun, kırgınçylyk bolsun, ýa aýdaly ne bir betbagçylyk bolsun. Halk özüni synap görýär, şol özüni näde alyp barýar şu kritik ýagdaýlar. Ukraynalılar ne özüni gorkady oturýar hakykatdan. En ağır ýagdaýda, en ağır günlerde özüni bular şu halk diýip hatap etdiler. Döwletem bizinki diýip aýtdylar. Daşyndan hiç bir adamam içine salmasan aýtdy. Ine şoň üçin bula görüşip otur. Gynansadan Türkmenistanyny bizde şu synagy halkyň iňjigi götermedi. Ya halk görüşeti gelmedi. Ya da halk öz ykbalyny şol niýatynyň töwereginiň ýalany sözüne çorary bolşok. Ine aýşula bilýän. Özü goşulmady da hiç bir işe. Ine bizim tragediýa, bizim göz başy şu taýdy. Belki onuň maňyrdan gelýän bar, elbetde ol Sovet zamanyny ne bir ýok gatlyk bolmasa galany ölümden bilimden kördüki ýa-ni halkymyz bar. Ona mene ýetişmeliginden ine açyrça bilen niýat ine kökü dama bilen gopartlandy. Türkmenistan içindäki ýetişip gelýän türkmen intelligensiýasy. Ýa-da lugatlyklaky ýol başçylar. Ýok indi şu Türkmenistan içinde elin pelteli şyraly gözleseňem günlüden gün ortan o taýdan menden iýdir spesialist çykar diýen mende umyt ýok. Sebäp 30 ýyllap ilim diýip berlerine bir daşar döwletde çağrı berilýän bäzi klasyň bilmenden ýokardar bolan institut universitet. Şunça wagtlar bizim aňymyzy, düşünjämizi iýde serpikdirler, bizi getirip orta asyryň petigine sokup goýdular. Indi hemmämiz bu ýa düşdükler bu guýun düýbüne ýatyrdyn, şunun ýadyp çykmagy ugrun gözleýärdi. Halka maňa düşünýän bar ýöne.
Şoň üçin Orsiýet şumaha biz üçin bir gaty ullukan merdiwan bolup hyzmat edýär. Bizim halkymyz ýa Türkmenistan üçin. Şu Orsiýetde häzir erjim ýykylsa, şo biz üçin merdiwan şu çukurdan çykmak üçin. Şu mümkinçiligi biz elden sypdyrsak ýa ullanyp bilmesek degişli derejede onu biz asla hiç açan biz aýnalmaýasam ýa şu düşünede gitsek Türkmenistan atly döwletem galjak galy, iň paçygaly ýer. Şoň üçin Hamurada ya da şular ýalňyşyp Türkmenistana o giren şekilli bolmaly. Türkmenler oýanar ýaly. Olsun giren yerlerin hemmesi oýanýar da şondan aýtdym men. Yok, orsları ya içinde gidip diyor hani on dışarı işler başlı on içeri işler ministri ya Orsiýanyň baş prokuroru gel Türkmenistan'ı gorkezme böyle bu nähil düşünmeler devlet kararstı ya bir taraf bolýanlar. Bilmek bir çok olasynyň entägem çykanda SSR ýykylana Türkmenistan ya Ors imperiýada gidene. Sol daşa botyly wagorlarym, sol poýzlarym samalyotlarym, gemelerim şol gatnap goty ugram mana Orsiýada. Kim näçe uratdy? Näçe bahadan ýylyny näme geldi? Bilýän hiç kim ýok. Mut edipdir. Olara da geregi şol. Halky kördäkin oýdular. O tömürýärler tömürwesi Orsiýadan. Gyýnan salam jeýle. Gaty dogry. Şo da paraga, şu işetçek adamny döredi. Menem bir çetini gördüm da 90-njy ýyllardan SSR ýykylmakda ýüze çykyp başladylar. İşe urlar, ýaşlar ýazak onugragam bolsa orta gruply işe biljek adamlar halka çörek berjek ýa üpçünetçek ykdysadyet. Şolaryň hemmejiniň elini urdular. Yol vermediler. Paraga özüm bilýän o bu zatlar içinden çykanar. Egerde şol adamlara yol verilen maksat şuun Türkmenistan gör bak derecesi nerelere yeter. Ya devletin yerası baylıklar ereceli ullanılmazsa gerek yerler uğradılmazsa bizde de şol Norvegiýan kýaly gelecek nesillerin goru ya gaznasy borda azinasy. Hani hiç tat ýok. Barsa da mädir naşanlap tura gazna badyr ýene de görnäşe milliardlar bergesi badyr Türkmenistan. Yani Orsiýet diýýän bol şol Kremliň Putiniň häkimet başyndan gitjek görnüp dur. Biz şoňa taýýarmyz. Etady da. Gitjek 200 ýyl borluk oturdy. O taýda Amerika girdi, Ýewrosoýuz girdi. Olaryň gadyny ýapan boly her hili şantaja ýürýär da Putin. O edip gorkudan beýdi balan. Olum bolanak, geçenak. Indi ýakyn töwerekleri bir-birilen uruşýar. Hiç kimin ölesi gelen akdy. Ya Gaga suudunu tribunala çekilmeli bolar eden cinayetler için ya da Kremlin öňüne gyzyl poloşet tasyly öldürülmeli. Ene ikiden beri bulara başyny çykarlygy ýok. Şoň üçin bular şu bir-birine depişip otylar. Ekrana da, aňarsyna da. Indi gördüler. Putin'e bin soňky eline galan diýmeli argumenti. Ene şol ýadarny ýa atomly bomba. Atarım şonun oklar mı oklamaz mı o pelegişidir yani on şantajına dönen adam yok. Aýtdylar hani daşar döwletler yani Ýewropa, Amerika. Eger şonu bir bomba taşlasa ya uçursa onu diýmek Orsiýanyň üstüne ýazak bombalar 3 tagadyň içinde 34 milyon adam ýok açy. Keredik görüm. Ondan kim şol 34 milyonyň içine girecek bolýar? Ol bir günde ýok ediljek ýylan. Ertesi gün büýür güni o keselden ýa-ni şökli keselinden o galan bille kim gyryljak. Indi bir Putin üçin şunça adam öz janynyň geçýän bolsa hani görelik. O taýyň iki uju bar. Ol bir uju bilen galga diýip hemle sal en bolsa bärde beýle kujam bar. Ol hemle salman ediljek işler bar. Ana Reisga çaýsak şunu ýaly. Mene görüşüm situasiýany. Biz her bir zada şuun erti düýnen mä taýýar bolup oturmaly. Haçan ýurda gitmeli bolsa biz taýýarlygymy görmeli. Ene kemenle hökümetine de şunu ýaly tawşyryk gaýrat edin. O ýigitler, gaýglar hemme o ýer yer etmeli işleňizi, planlaryňyzy düzüber. Öňküňiz ýaly. Praktika geçirmek işe mene uzakda. Biz almasak bolanok olaryň elinden. O köp zat ütgemeli. Putin gitdi, gat köp zat ütgär, bütün dünýä ütgär. Esasan Türkmenistan.
Hakimiyet berilene, hakimiyet alınıyor. Şonu doğru aytdın, almalı olun eline. Biz oradan haýyş etmeler ya, yalvarmalar, talap edip almalı. Gerek bolsa kekirdeğine meni almalı olun. Saparağı doğru aytdy olun. Olur bile ne hasaplaşmalı. Yo bunu Hökman Aliyat Halmurat hiç nemesi yok. Yönü bizim halkımıza bir adatlık gerek diýilen bir neme erçek bolýarsa bir adatlyk talaby biz adat bolsa bu ýerle diýdirjek bolýar şu halka. O adat boljak gelýärler-de. Hep onu Bizem şonu bilmeli. Bizem şonu biz anlasın. halky oýundurmaly bu adat därligini men özümiň ya Türkmenistanda kam adat därligini Staýk gelip bir onu näşille hat görüp başladın da. Yok bir adalatsızlık yani emelik eden yalak o nemeler var. Onun yönü büyüğünün hiç kim adat derler. Doğru sapar. O adat mı kan bip onu hareket ediyen onu kelleğine veriyorlar. Onun adam ya nemedi ya. Kaviri şu adat mı kan bip iş edecek bol ya. O fabrik kurup bir öğrenlerim var. Adat mı kan diye de. O yerim men ki pulum men ki zakbedem ödün çeken dip o delilleştiriyorlar. Onu hiç adının ödünü değerlerini ödüm adat değerlerini yemeden nokta içinde orada görünür o kendine şu adatlar. Öyüne çenine men öyüm var dip buyutanıp gören adamlar var da. Öy o var oluyor tenki alak uslovunu değil ya da şertleyin tenki. O yani şu buldodur sen nemeye getýänçe şu skorsuna agly. Başka köçeden yürüyen olsa sana giydirek gelme mümkün ne? Onu näme ýaşullar sagatdan bir sagatdan geçiberdim kädiýen bu gurundeşligimiz gaty gyzykly gowurunlar gowurundeşlik bolly gowdatlar gyzykly zatlar gurun berdiňiz. Elbette meniň anamym bar şu Ukraina hökman ýener. Olam ikursuz sebäbi Ukraina milletine şeýle bir ýasap bolmajak, bir döredip bolmajak şeýle bir entuziazm bar ekenne, şeýle bir milletçilik özü ýanky uruş başlanan soň oýun başlady şol adamlaryň duýgusy. Şonuň üçin informasiýon görüşdi. Ukraina gaty öňde bar ýa. Şeýle pikir edip bolmajak şeýle öňde bar ýa. Şonuň üçin biz halmada dogry taýýarlyk görmeli. Taýýarlyk görmeli. Orsiýadyň utuljagy görnüp dur. Eýýän pellehana ýetdi diýsegem bolýar. Indi bizem bir bilimiz berip goşamaly. Her kim öz goşandyny goşmaly. Watandaşlarym elini gowşurup oturmalylar. Ana şular düzeder, şular düzer, gurar, onuň bizem barar diýip olar pikirleri goýmaly. Bir ýaňa her kim öz elinden gelen kömegini etmeli. Esasanam watandaşlarymyz öz adatlygy çykmak üçin öz pikirlerini üýtgetmeli. Adat pikir etmeni öwrenmeli. Öz pikirini aýdyp bilmäni başarmaly. Näde dogry zat bolsa, näde dogry diýmeni başarmaly. Kelleňi ýaýkap hawa diýip oturmalylar, kim näme diýse hawa diýip oturmalylar. Şonu analiz etmeni başarmaly. Şu zatyň ýalňyşdygyny, dogrudygyny seljerip bilmäni başarmaly. Meňe watandaşlarıma da aýtjak zadym. Onu şu ýerde tamamlaýalyňmy? Ýene goşmak. Bolýar. Goşşakda şu Ukrainalar ne bizim yerimizde de uçup görüyor şular. Hakyky. Putin aýryp berýärler bize. Menem üstüne goşaýyn şu taýda Ukraina halkynyň ýeňjegini ýa ýeňiş Ukraina halkynyň tarapyny arkasyna boljagyny men ne diýerim mysal bilen aýdyp berýär. Geçen ýylyň aprelinden, şu ýylyň aprel aýyndan beri öýünde 10 adam ýaşaýar Ukrainadan gelen. Şolan insan kyzyna şundan ýolu ýygyna Ukraina uğrady. Hemmeci öýüne gaýtdy watany.
Yani Kim äri murşup bör ýanyna durjak, kim ağa murşup bör ýanyna boljak, kim meniň watany gorajak, zenanam bolsam aýallaryny mobilizasiýa çykdypdyrdy. Ne türgörleşigimiz bar, bilmeýän zadynam soradylar. Ine hemmesi gaýtdy watan. Ine orur ine watanyň ogly gyry. Ýogsam çağalar bilen geldiler. Ananan inniki ýylyň aprel aýyna şelli şolar şu döwletde ýaşamaga dolu hukugy bar. Ine şu zatlar taşlap ine watany dolanlar. Uruşun en gidip duran ine alym berdimli zamany. Biz taýda oturup biljek halkymy watanyny şular ýaly ýagda ededi. Bitdiler hemmesi goýy. Ine gaty köp. ine halk. Men şonu halk ýygyna dolanýar diýip gaty köp eşdim. Ine bolýan zat, ine men öz öýümdäki adamly barada edip berýän başy, men daşyndan masalam gözläp oturma. Ondan kim ýeňip biler şu halky? Şumal bizde serhe daşdylar, içinde Türkmen galjatmyşyň. Men özüm oturup pikir edýän gejelerini. Bu halkyň bolşuna seredin, bizim halkymyň bolşuna seredin. Biz Hanmurat biz ýolaşdyrjak bolup ýörsüni açdylar, o Türkmenistana adam aljak. Gülýanem bolsa para bağışla şu hakykatdanam şeýle boljak, içinde adam galjak. Sebäp içindäki adama seredýän, kömek etjek, golluk berjek, goltky berjek, ne hökümet, ne döwlet edarasy hiç kim ýok. Bular diňe tepesinde giyjek uni şälik beýler. Egni pagollar. Bolluk oturdy. Ýöne gorkuzyp näçe gün saklar bular. Ne? Men aýtjagym şol, ine Ukraina halkyny hiç kim ýeňe bilmejeginiň mesela diýirmesa, hatta 10 kıyaslı çağası ayal var, olan gittiğini. Eğer Mursto kamenini berdi arkayı çöreği yılacaklar. Ne? Yani da hatta şey. Öyle çağıranın için harvadım. Halmurat bağışlı çözüm böyleydi mi diye. Yok. Türkmenistan'a şu ýagdaýa düşeniniň sebäbi adat däl. Ödem bolguzy adamlara yeňildi. Adat bolmadan şeýle bolýardy. Uşsuz zasyz. Hawa. Boşluk bilen yeňildir. Ödem ýanky şu wagt Ukrainada ölen adamlar tanyýarlyk adam öldürip bizde. Testi 50 miňden geçýärdi. Tak has için barlangda onun kendi olmağı mümkün. Bu yan nemesi yan etkisiyle de o başkaları veren diyanı bilen ölüyen isteyen nemelen kanı bilen ummasız. Saparağı yurtta ösüş yok. Çağ ölümü. Dünyada öne çıktı. Bir ozal Niyasun döwrüne geraýyn ýemesine oturduk, milletin deňe arsyny gyrgyna berdi bular. Nirde ösüş var. 32 ýylly Türkmenistanyň ila sany ösen atdyňa pese düşýär. Şu 4 milyon ýok, ýerde 5 milyon ýaly 6-7 biderek zat ýok şu zatlar. Baramyzda hayran alarsınız ene görene halk. Ila ýazyny geçiremez. Halmurat şu ila ýazyny geçirip bilmän ýörenleriň büyük şol sebäbi biz yine diyeyim 94 yılın yani ila tanığı da 91'de olan bizim ötüş tempimiz Türkmenistan'ın ötüş tempi Beýleki Respublikalyň hem mecetlerin ýokardy yani adam tan statistika ben ekonomist forum 5 ýyldan näçe adam boljak o bu näçe çörek gerek näçe et gerek todatdan hadap diýär bilelim da ama 20 ýyldan 15 ýyldan 30 ýyldan näme boljagyny şo wagtlar ne Azerbaýjany ne deginiň aňyr ýüzünde Azerbaýjanyň temp nemetinden urustundan bizinki kän o şo wagt Azerbaýjan bizden bir sehel bir 500 miň 700 miň sany kändir şo wagt Azerbaýjan 12 milyon. Biz 15 milyon olmalı. Özüm şu şertler bilen o şertler men gowy däli de. Yani şu şertler bilen biz 12-15 milyon olmalı. Ya bu şertler gowlanan bolsa 18 19 milyona yetmeli.
Daşından göç alyan onun yani şertle gowy bolsa çağa da köp bolýar da. Onun ölüm sana adalya şey köp bolýar da. Ne bulon eden dady şol Daşdan ölüm ama sapara daşdan ama göçüm alırlar, olaram türmeye bastırlar. Benim tanıyanım ama Tacikistan'a zaten gelen 93. yılda. Jylly köylü getirilenmeli. Türkmen olur ersarlı. Ama Türkmen jylly köylü men 90-njy ýyla gidip Türme daştılar gözlerini. Tanıyanım. Getiren tamam şey ettiler. Şular ýaly. Sözüňizden böldüm sapara. ödem ne bir geň zat bar hukuk ýok döwletde. Ne onun cinayet ettiler dip yüz minglep adam masyalarda. O kanun ýok. O cinayet etti diye o cinayet edenini ne ketkitleyen kanun ýok. O kararsız bolmadyk yani süýdem o yani prokuraturada olan demeti hiç bir kanunu gelen o. Yönelik edilip görülür. Doğru. Ne Cemlelim ustadı ol çaryn. Bolya cemlerlip yeni de forum Ay geçiyor. sonra çıkıp da kendi näçe gürleştigim bol. Bolya Cemlerin şu yerde Bolya. arkadaşlar yeňşem gat uzakda däl. Ene nesip bolsa Ukraina yeňse ortadan dagar görünüp dur. Ondan soň Gazakistan çıkar. O da köpete beýlekse hemmesinden ýanynam Özbegistan çıkar. Olam görüp. Bir de adat bolun diye payç ederler diyen bir de adat bolur. 91-nji ýyla garaşsyzlyk alın dip öňüme doklaýşýarlar. Ben bilimi de gaty berip guşamaly. Uzakda däl pellehana. Bolyan watandaşlar Bolya ta wolun sağlıkda görüşelim. Bolýa, sag bolun.